Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Salam aleyküm, men Döwran habarsız galmayıp beşiginin 2. sezon 4. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümde täzeliklerimiz köp däl. Ýöne gowy täzelikler bar. Az bolsun, saz bolsun diýilýär. Şonýaly like basýar, tesir ýazýar. Başlady onda. Kliplerimize ýaş aýdymçy Mukam Mehmet Şarif bilen başlaýat. Şonu da söýerim. Aýtmaňa haçan ýeter ol günler. Sen meni sevmesenim, bana ýyl bermesenim, seni her gün görmesenim, şonu da men söýerim seni. Uzak bir aradan soň bayramyna batyp täze klip gödürildi. Tomsun tagamyna deňiz, ýahda, oğudunca gyz, goja klip. Ýene bir täzece klip Begen Jarat Fit Muratsi Sen ýerine goja klip bolupdyr. Yerine hiç gün yok. Unut çok bolyan yana bana da. Sen yerine hiç gün yok. Sen tübedim ben gelip bilemem. Sen yerine hiç gün yok. Unut çok bolyan yana bana. Inni klip Bratia Şaripovlardan Snova Da. Tansam aýdyň. Bana baby, wax da bana baby, akıldan takıp var. Снова да, рывадан, моя любовь сюда, и снова да, она с ума играет, снова да, ты снова дай, последний шанс, ну давай. Züleyha Kakaýewa Dileget Käden. Sen bana dile etken, teherde havada, şamda şafakta, senin bilen hiç korku yok. Anının dilleri galyar topukta. Inni halk aýdym Time Pervan Hamidow Hal Ikiyanlı. Türkdäk dostumuz gözüňiz aýdyn. Iýunyň birinden restoranlar, kafeler açylýar. Şo pursatda İstanbulda dostumuz aýatlydaň Yeni Kapıda Fitch House Türkmen tagamlar siziň hemmeňize açykdyr. Geldik MP3 şagajyklarymyza Hacı Ýazma Medow Fit Jeren Halnazarowa Ýeriň tutanok. Başkası yok, yerim tutanok. Başkası yok, etti bana. Başkası yok, yerim tutunan bana. Hip hop täzelik zamandan sen ýaly ýok. Bäri baksana gülüm, hani utanma. Canım derdim sana, dünýäňe utanma. Seni ýaly ýok, seni ýaly halam ýetgeden. Bu dünýä menki dünýäm, eliňden tutanma. Gel gursagymna ýatsana, han gülmediňne canım, bäri baksana. Inni kaydym Hemra Recepowdan Oğulşat. Yürek barım dinle, dünya barım, söýgüli yarım.
Oğul şat gözlerinde kan var. Bilmedim yüreğinde kim var. Dem alsan demin dedemim var. Anan senden başka kimim var? Indi gelýäs Instagram täzeliklerine Söhhot Jumayev sahypasyna 25 mayda konsertden pursatçyk paýlaşypdyr. YouTube täzeliklerine sady söz bilenine Maro'nun sözleri ütgöşük bolmak üçin däl, bagty bolmak üçin ýaşan. Gatman el. Mümkün däl ýüregimiz gaterbet bolly, hatda men özümem zat etmedim. Ýöne şo taýdaky oglanjygy, gelinejäni, jigleriniň hemmesini konserde elbetde sarlyk. Ve hatda ýadyma düşýär konsertde de aýdypdym şolara köp sag bolsun diýip. Bir suratlamyň biriniň ışagyna ýazypdym. Ütgöşük bolmak üçin näle bagtly bolmak üçin ýaşa diýen. Inni geldik ingo şagajyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şagajygymyzy Halypa bagyşy Sakajep Barfdan 6 biri halkaýdym. Aklım aldı, aldı, gel bakıcı, bir deri, yüreğimden sonum beri, ıskatasını yakıp gitti. Yeni bir köneleri ýatlar çağır geldi. Gurban oğlu Maralım kön aýdym. Baravaday doğulan bileğinle kemala Yaşlığımı til geçti yüzün soğuk şemala Ulu idadın Allah'ın nur sayılı cemala Ağrat edip edimin yere baktım maranım Maranım ay maranım Yere baktım maranım Maranım ay maranım Geldiğinde en gıdıklıca şagajyklarymyzyň biri tesirleri okamaly şagajygymyza. Dostlar tesirler okayan meňem tesirim okay diýip ýazýanlaryňyz köp. Dostlar onça tesiriň arasynda okap bolana köp like aldy. Öňe çykýa hemem näçe iri ýatsaň ýokaryk öňe çykýa bolmasa aşakda gala menem okap ýetşemek. Şoňça gıdıkly tesirler hem çal ýazjak bolun. Öňe çykar okar nesip boldy. Geçenki bölümde birinci tesir ýazyp bayrak kadanan dostumuz Muhammed Pervi diýipdir. Gutlayan Instagram'ı, Mediatom'un Instagram'ı ýazyp bilersin. Aýna Batyrova şeýle diýipdir. Uçurumlar hemmäňe de ulu üstünlük arzu edýäs, ulu sepetlere ýetin, Mediatom'a size de işiňizde ulu üstünlük arzu edýär. Köp sag ol. Serdar Orazgeliýew şeýle diýipdir. Salam Döwran Hemra Recep'in oğul Şak aýdymyny näme üçin goşmadyň täze kliplere goşmaly diýenler like diýipdir. Bu bölüme goşduk dostum şeýdip sizem ýatladyp duruň aramda ýadymyzdan çykýar işimiz köp bolýar. Rozivna şeýle diýipdir. Wow, men geçen saparky ýazannym okalypdyr. Bir hili tolugynyp gitdim ne sag bolun okanyňyz üçin diýipdir. Ýene de okuduk. Anna Wadal şeýle diýipdir. Kommentariýa teretsem 8 sany, like teretsem 1 sany, like da gollalyn diýipdir. Dogry aýtdy, like da gollan. Her kimin gatysy. Ay kasla. Gülşat Recepova şeýle diýipdir. Tügeleme näme? Garawulla oturýanyňyzmy? Uje 20 adam hemmäňiz udaş diýipdir.
Ceyhun şeýle diýipdir. Özbek türkmenlerden salam diýipdir. Wa aleykum. Täzegül şeýle diýipdir. Okuw gutaranmada 5 ýyl bolupdyr. Senki näme maňa 6 ýyl bolupdyr. Täzegül bu başga täzegül şeýle diýipdir. Sehoç Maýf nara gojaýdym bolupdyr. Owa aýdymçylaryna iş olar bilaýdym. Dostlar ýadyňyza düşýärmi? Adamlar arzusyz ýaşap bilermi diýip bir aýdymmady. Şoňa şugun, edil şugun bir ýyl bolupdyr. Dinlemedik bolsaňyz şerden geçip dinläp bilersiňiz. Ýene bir edek dinläsiňiz berse dinläp bilersiňiz. We dostlar bölümüň soňuna geldik. Aktiň boluň, iňe saatda özüňize goja seredin. Hoş sağ olun. Salam alaykum, men Devran. Ses kontrol etdikmi? Salam alaykum. Çünüm gaty çyk gärey nerime de urutla ya men şu takıntı yapdym şu. Sesim näme şey? Gurbit etmejigim. Ya da oğlum. Tamamında deniz yaktı. Oldun canım. Bayağı. Gemi değil ya. Gemi der o. Yakta gemi başka yakta başka. Şarip ol diyeyim. Şaripowlar. Şaripowlardan. O mantıklı değil ya da halk aydım aytcanım üt köşk diyesin diyen. Ceren halına sakınma ya. 1 2 Sada sözlerinde Maro'nun sözleri üt köşk yaşayacak. Üt köşk bolmak için derler. Üt köşk bolmak için derler. Baltlı olmak için yaşayacak. Çözde mi? Yarıttı mı? İyiydi mi? Aa ne geldi? Könül atlayat karaçı. Bu bağışayım bak. Sakıcı. Şey sen bulaştıran gayet. Çağrı geldi. Kim oğlu? Guru. Nariki için. Yöne. Yöne de dosta tesirli okuyan aramızda köpüğünüz var. Yani beni tespit ettiğin anlar. Ama aşağı elin götür. Şimkili. Lan o ne şimkili. Daha kutarın. Maymun vallahi bir kapak burada düşürdü. Rayhu. Reyhundur belki. Sen ne ama diyor saçı şu. Karaca dayanık. Sağ ol bacım.